Salam, iyileşler. Bu yine de ben siz bilen o ilkülek sizi yani Katoliklo o bayramı var. O Christmas diyorlar. O İsan doğulun günü olmalı. Yanlışmadım. O aranızda Katolika bilmedim yok olmaz mümkün. Yani o Katolikler bilen hasır husur olup diyorlar vardır. Ya da şolun yurdunu yaşap diyorlar vardır sizi. Ya, şu bayramı bilen kutlayan o Katolikler. Mena şolun bayramlarını uğrayan. Biziň adamlar ýöne Rojdestvo ady bilen bilýändir. Bunun çınları bilen neme diýerler. Onun kendimeleri mene neme diýen aratyna Katolik olsa mukamam diýip durun. O kutlayan o iň bolmanyny bize şu ýurtlaryny ýaşap ýokan din çalmala mümkinçilik görýärler. Üç gün edilip din çalýasyn. Şoň aralarynda şol peýdalan o Abdurrahman bilen ýagy edellidik. Bu agar urunlar bolýan ýöne bunu bayramçylyk münasibetli biraz ýeňilrek ýa-da bilgin emesine ýykynrak edip gepleşik edeli bu uzun bolmagy mümkin sebäbi o sizi kızıklandırmayan zady gurrun vermek kıyın bolýar wagtalýar. O sizi kızıklandırmayandygyny bilýän o sebäbi ben Türkmen Kızılderli o Türkmen häsiýetlerini bilýän o akla bilge aram tanıyan demede Türkmenin kändir ilgisi bolýan näler sebäbi o wagtyny harjamaly o kelläňe aram talmaly o şu zatlary kän halap duran milletimiz ýok. Oňa garamazdan ben söýmesem şu gurrun etjek. Belki de bir yerlerde söýgü oýanor. Gyzyklanarsaňyz sebäbi gyzyklanmasaňyz açyk aljaňyzy, horo aljaňyzy hatda ondan beteri. Gedaýçylyga çenli, sergazdanlyga çenli gitjegini köp kişiler düşünýändir bolýan ýygyny ýoluny tapanokda. Ben demem ilkülek bir näsin dip Türkler şair var. Hem şair hem ýazar hem akyllar diýsem bolýar. Men ekrana şonu bersem size okap bereyin. Ağlatmak hiçbir sebäbi ýokdur diye. Ağlatmak, onursuzluk, namussuzluk, bu häsiýetsizlikdir diye. Ağlatan kişiň zinsiyeti ne olursa olsun medeni hali şerefsizdir diye. Bu insanlara değişli. Size düşününtüňiz banysyna. Ýöne şu cemiyete ya da döwlete ya da döwlet adamlaryna değişik bolandy. Bu ady näme bolýar? Bu sorag size. Siýasatçylara da değişlik. Siýasat yalan nemeli ýöretip gören adamlara da şolar şerefsiz bolýan, arkada bolýan, Türkmeniň başy bolýan, ya arkada agardar bolýan, ya da jurnalist bolýan, yazjy bolýan, näme bolýan? Şu sorag näsidim täze ýyl, Noel bayram nemesi. Rojdestvo. Rojdestvo diýerler. Düşünmeýän gibi. Şoň viktorinasy berilen sorag ýalyk sorag.
Yani Barada bunu Schneider'ını düşünür yalak men başka zatları gurrun edecek de. Şöyle düğünde şu yatanlığını o şunu bilin ya o men şu samimiyet barada kän gurrun edenden o men yani durmuş kredam yeni alak deme uğurlandır o örtülün taşillen şu şeyler önemli aydık geliyenler. Bunu o aziz niyetinin nimetinden, kalamından, o son düşüncesinden ömtüde, son yaylak attığını bilmek için demettim de. O. Biz yalanın içinde 30 yıl. Onun bir doğru rahat yok oluyor aralığında doğrular olmadı. Yani doğru olmadı. Yaşayış bolan nokta. Onu biz öyle yaşatmıyorduk. Yani son için yalan yerim bağ, öyle doğru yerim. Bağdı. Biz yaşat gördük biliyet, son için arkenaydık biliyet. Yöne son 30 yıllar. O yalanın içinde doğup, ösüp, yetişip, o yaşatmıyorlar. Yani Türkmen cemiyeti son içinde yaşatmıyor. Bu şerefsizlik, yalanın bilmeyin, adını doğru koyuyorum ben. Bu şerefsizlik nereden geliyor? Baştan geliyor. Onu mayda. O başınız şerefsiz olsa sizin şerefli olmanız katı kıyındır. Hem için bu zatları aydiyanımın nemesini hakikaten düşünmeniz için ben yani öz mesleğim yani iktisadi nemen bölümünün biraz leksiyon kanıyarak o leksiyonu okuyup vereyim. O siz için gıdıklı değerler. Onu bilen. Onu da ben aydıp vereyim. Ne Türkmenistan'da katulu işsizlik vardır. Bunu bilmeyene yoktur. Yani siz için gıdıklı değerler. Bunu yine de burada paylaşayım. Şimdi umumi alanda 70-80% bağdır. Ne için 70-80% bağdır diyen sebebi Türkmenistan'da. O bu zatları görküzmeli. Gayrat satılayan neler? Sonuçta statistikan yok edilendir. Yoktur statistikan. Konkret aydıp bilen deme yoktur. Ya yönüm ben bu profesyonel adam olum son bu zatları. Kaşağı beş yukarı çevirip bilenle. Ödüm katı doğru yakın çevirip bilen. Ve ben işim sıfırlar bilen. Hatap, kitap, defter. Konkretik bilen. O yerlerine 90-95% işsizlik. İşsizlik demek ne demek? Türkmen için bu hiç zattır. Düşünen nokta. Düşüneten bile nokta. Bu işsizliğin nemeti yankı alak muktara etenine olar 70-80-90% gurrun ediyor. 20'den geçen de devlet, adı devlet bolan devletler vardır. Hükümetleri işin taşlak gidiyordur. Impeachment diyendir. Ya da istifa diyendir. Ya da başka demen hükümet hükman gitmediler. Bu yani 20-25% yetenle yani bu devletin çöktüsü olayanlar, çöktü değil yani devlet. Devletin emesi, iktisadiyeti kollaps diyenlerde çöktü. Onu başka birliği ya da has
edenli ya da ederini bilýän emeler bilen çalşyrýandyr. Indi men ederini bilýän, bilgili diýen sözüm bar, oňam aşançadyň. Bu da türkmen üçin gyzykly zat däldir. Sebäbi üns berýänlerdir. Siz bu zatlary düşünmek üçin aýnat erediň. Onuň men sözlerimi neme edip, men şoňa dikkat edip bilýän, bilemokmy diýip özüňize baha beriň. Bu da ýanky adynetiň iň soňky sözü bardyr, şerefsiz diýen. Şonun daşlaşmagy üçin gerekdir. Aýna teretmäňiz, özüňe özüň ýalan sözläp görme. Da ne şuneme gawat gelýär, şerefsiz. Özüň ýalan sözläp özüň inanma. Bu da bir şerefsizlik bir. Belki de agyr böyle bolmagy mümkin. Ne bu işsizlik Türkmenistan'da 90% etti. Ýöne istifa edýän hökümeti siz görýän näsiniz? İstifa etjek o nemesini, howasyny berýän hökümete görýän näsiniz? Bu hökümetler altyna surulýandyrlar. Bu da ýanky desinin ýanky çıkaran netijesine laýykdyr. Men adyny aýdyp oturmaýyn. Sebäbi käbir zady bilip ketini çıkarmasaňam o da ýalanyň bir formasy. Onu aýranyp geçmede spaýçylyk edýän, näme diýen diýip o da bir formasydyr. Olin bu zatlar bir manawy nemelerde bu tarihi bilgili bilme değişli, bilgiye değişli. Ben aýdyp berýänim, belki bilim däldir, ýöne bilgidir. Bunu men gaty rahat aýdyp bilýän kapasite diýerler türkmenler, ýani türkler şoňa yeterlik kwalifikasiýa. O durmuş tejribem, önümçülük tejribem bardyr. O beni ikide ýani düşünükli bolmasy üçin özüme uýan ýalagym bolup demetmäň men Türkmenistanyň 1994-nji ýyly 29-njy mi 28-nji mi iýulyny terk etdim de. Ýöne 25-nji iýula çenli bizim golatymyzda bizim ýanky edaramyzda diýeli 2500 sanak kärhana bardy. Pul işläp duran, aýlygyny, gündüňini berip duran, baý bolmasa da aýlyk bermäle, günlük bermäle, kazanç etdirmäle mümkinçiligi bolan edara. Oň kapitanyna ýene de bir 5 bilen 6 000 toşuna demesini şu wagt aýdyp biljekler. O diýede. O agraniçin atresimiz diýär ýa-da hususy ýa-da şahsy kärhana, kiçik kärhanalar. O da 15-6 000 wagt. Olaryň hem bejeri o asmandan ýyldyzy gapyp ýören ok. Onu nemetlek ýalňyş bor, ýöne öz aşyny, işini, günni, o maşgalatyny tegorlar ýagdaýda kärhana. O bu kän bazmy emesini o size düşürükli bolmasy üçin şu wagt şolar ýalak abyomda aýak üstünde duran kärhana Pamy. Bu toru. Ýylyna maýdaň 1994-nji ýylyň 25-nji iýulyna şo data neme edilen nemeler faktlar şo data değişli. O şo kärhanalarda
işleyen halkın nemeti ya da şondan oğucuğunu ya da adamını kızdırıyan 2,5 milyon adam vardı. Adından şöyle çürüğün tapıyatlarda. Türkmenistan'ın iktisadiyetinin 60% bu bir yani nefti gada ayırsan 90-95% oluyor. Bunu ben övünmek için aydamak, senin bilgini de deneştirip bilmeyeniz için aydayanlar. O idareler, devletin idaresi falan zat demek mümkün ne? Mümkün. Menki değerli belli. Yönü şonu 1989 yılda Nollon başlap şonu 2500 demeye ettikte. Devlet dönem hiç bir köpüğün vermediler. Şu batan, ulan hem beceri batan aslında. 89 yılda şu atkıdan bervet yağday vatta. Onu siz bilyen nelseniz Türkmen çok şey bilen yaptım. Bilmeli zat bolun yönü. Türkmen bu zatlar bilen kızıklanmayan. Türkmen o adama gerekli zatlar vardı. O da hem de kişiye de gerektirir. Adama neyme gerek? İlk bilek karnını doyurmalıdır. O ikincisi o seksüel patrebnesi vardır. Şunu beca etmelidir. Üçüncüsü de onu galan zatlar. Görek gidiyordu. Bu şeyledir. Bir üçünem şeyle Ortlar üçünem, Hristiyanlar üçünem, Katolikler üçünem, hem de üçünem şeyledir. Bunu adam aydıp demetip görün ok golün. Görün adamlar sodatlar birinci, ikinci yerde duran oldu. On üçüncüsü, dördüncüsüne de rahat akılları, vaatları yetip durmuşun etaatını şu birinci, ikinci yerden ok olur. Tapustu işi olup galanı gidiyordu. O Türkmen şu birinci, ikinci nimetine galandır. Şoň çyrkylyklarla. Ben ýaratynda komentariýa berip gidýänler näme edip bolýan. Men aýdyp berjek zatlamyň ýa praktik ilmi däl, sebäbi ilmi iş eder ýalyk Türkmenistan statistikasyny halkdan gizlýärdi. Ýok etdi diýsen bolýar. Biz göremzokda bir ýerlerde baý bolmagy mümkin bolýar. Halk onu öwrenip üstüne işläp analiz edip bilmeýän bolsa ýok diýdim bolýardy. O ýok bolany bilenem adamlar ýaşap ýok, bir zatlar edip ýok. Onu netije çykaryp bolýardy. Bu işçiliğin sebäbi bolmaly. Şu taýyp geledi. Bu derece nädip ýetdi? Bu derece ýeten näme üçin hökümet otýur? Oňa da geleli. O hökümetin oturanlygyň sebäbi Türkmenistan döwlet şekilli döwlet bolsa, o hökümet otaýda oturmaly däl. Diýmek bu hökümet däl, başga da. Buňa da ady goýulmady, sultanlyk diýip goýduk da. Bu bir. O näme üçin gitmeli? Diýden sonra wada. Näme iş edende de, näme üçin gitmeli geleli. Näme iş edýänem bolsam, ýani tapoşnik diýilýär-de, kuş bejerýän tapoşnik. Şonu etmek üçin iş bilmelidir. Aşpez bolmak üçin işi bilmelidir. Bilmesen çorban o ya dusuz olur, ya duzken olur, ya tagamy bolmaly. Bu başka da şonlar. Indi döwleti de değişdi. İşi bilmeyen adam iş edende neticesi şunlara bolýandyr. O yürekden etçek bolup edenlerdir. Arasında guwadan diýen adamlaryňyz bardyr sizin. Şolar etçek bolanlar da bu şeýle bolmalydyr. Evet, iş bilmesen işin nemesi şeýle bolýar.
Onu şolon işi hiç wagt bilmeýändigini tuğut etmeliler. Men diýen bolsam, iýmek bu aňyrtynda bir zat bolmaly diýip maňa sora bermeliler. Selam Abdurrahman. Bu saparaga näme seredip, näme daýanyp muňun ýaly arkaýyn gürläp bilýär. Bileni bardyr diýeli. O, o, Türkmen şoň ýaly diýer geçer. O bilenim bardygyna men demetdim de. Ne şu at Türkmenistan'na. Şu bizim Taşlakkay'dan döwrümüzdäki taanna, abyomda kärhanalar barmy? Ha bolsa görkezim. Şu wat Türkmenistan'da işsizlik diýilen zat. 1%, 2% elmdama da bolýanlar. O 5% de bolup bilýändir, 7 bolýandir. Ýöne şu wat şu 3-5 de ýetenokdy, bize işgär ýetenokdy da. Ýöne 96-njy ýyl Gulwadar diýip badar açylandyr. Aha. O ýadyňyzda illeşler. Abdurrahman. Aýdan bazaryňyz nerdeti? Gulwadar ne Aşgabatyň. Men 96-njy ýyly daşynadym da. Ýöne Aşgabatyň o mir mikroraýonlaryň töwereklerine bir ýerlerine diýerdiler de. Gulwadar diýip adamlar ýani iş almak üçin birine ödünü hödürlemek üçin bir yer güýşen ekenler de. O bir de ýani şu Gulwadary dik gelýärdi. Sizden eşitip duruşum. Siz Kanada'da benden eşitersin ki ben pasportuga seyretsen Türkmen diýip ýazdylar. Başka yerden nerdir? Siz bu zatları yankı pikirini etmeyen, aladatını etmeyen, analizini etmeyen, bilecek olman, o yaşayacak bolyan ırklardan neyin olur diyeceğim. Yemet de değil. Bu da Anadolu adam değildir. Öyle o bolyan yeri yok da. Ne? Şonnalat bu hem için yani 96-njy ýyldan demedim. Ya işläp duran edaralaryň taanyny aýtdyk, nemesini aýtdyk. O diýmek, o biz aýranlar, biziň edip bilýän işimizi, bilýän nemämizi ýöredip biljek adamlar ýok diýmek o. Ben iň akylly, iň gowy, iň başarjak adam diýemok. O bizden has başarjaklarym bardyr, has akyllarym bardyr. Ýöne şu ýere şol adamlar gelmede, ýok bar zat dargak gitýärdi. Onu dargatdylar, ýykdylar. Men bunu näme üçin aýdýan? Sowet Soýuzy ýykyldy da. Ýöne ýyklanam bolsa on nemetinden 2500 tane gaýa üstünde durar ýalyk. Önümçüligi gurnap bolýan bolsa, o ýyklan nemeden bir zat gurnap bolýardy. O nemesi o jogaby o täzeden bir zat gurmak gaty kyndyr. Ýöne bir durku var, nemesi var nemäni. O düzetip bolýan bolsa düzetmek has arzandyr hem ýeňildir. Bizde 2500 şirket diýdi, olaň hem beceri täzeden gurulan şirket derler. O täzeden gurulanyň ba bolyn 5%'dir, 10%'dir. Köpüsi çökün, o ýöne ýani dolanyş sistemi ütgödülen, o motivasiýasy beýlek zatlary ütgödülen, soň özü toparlar ýalyk şertler döredilen, o şeyden soň işläp başlaýar da.
O işleme üçün trida gerektir. Ben yine de şu işsizliğe dolanıp gelenin. İşsizliğin esası nemesi, ul nemesi o yerlerdedir. Getirap dik başlayadı. Türkmenistan'ın 70% nemesi o ilattır. Ondan o kendirak bulmalı yani. Biz şu vakt dövrün statistikalarına salgılar vaydı yatta. İnni Sovet Sovyeti yıkıldı. 1997 yılı valalı. O da kovdurmuştan yıkılmadı, elbet dolanın yıkıldı da. Bir yerde yanlış idi yani. Ondan yıkıldı. Yönü şunu aramazdan o Türkmenistan olup, Cumhuriyet olup ötüp bilen en yukarı derecesidir. 1990 yıllar. Bunu geniştirmek için Afganistan'daki Türkmen'in yağdayını seyredip görüyorsunuz. İran'daki Türkmen'in yağdayını seyredip görüyorsunuz. Bahadır şertlerine diyeli, şertli yağdayda Irak'ta ya da Suriye'deki Türkmen'in yağdayını seyredersiniz. Türkmenistan'ın hem becetin üstündedir. Ama bunu reform edilen orada. Nimetinin kim, nimetinin artık nimetinin yanlışlığını elekten geçirip, belden geçirip düzüdülen orada. O Türkmenistan kendiden parlap ötmeye mümkünçülüğü vattı. Onun başka nemelerini koyulan buna ilki yani siyasi reformu, iktisadi reformu, onun hukuk bunun içinde en önemlisidir. Yani hukukun üstünlüğü dikeldilmeyen önemçülük dikeldip bolyan eldir. Onu Türkmen gerekkerliydi. Tabii Türkmen birden alternatif rolliydi. Söylem. Doğru. Ha? Doğru. Hazır. Biz o böyle bıçaklı atları vakti tirip görmeli. Reformu diyeninde de bir düşünüyorum yok, düşüncem olup durum yok. Bir de kovusuyup altın asır. O. Ne? Lozun, kuğu lozun altın asır. O pillen uyur diyor va diye Türkmen'in akıl var. Altın asır. Onun grup başladılar altın asırı. Onun hem neticelerini göreli hazır. Netice ne mi? Ona siz görüp gördünüz oluyor. Ben bunu edip gelen gibi ayıp veren yoğuş. Sovet demesinde strukturunu demesi vardır. Yani devlet kuruluşunun demesi tütünün mi ya da scheması hem de diğer bir yerdir. Yani onun içinin manasını, mazmununu ütkötsen buraya onun işlep durum devlet. Yani böyle devletimde, Cumhuriyet demesinde işlep dur köp yani kontrol mekanizmalarını çendi. Kovu işliğe yervedi işliğe ol ikinci deme. Yönü Abdurrahman bilemok menden mi senden mi? Bilemok doňdy.
Gomy o del orası ayrı bir gürrüm ýöne strukturasy bardy diýipdik. Ne yerli hökümetleri vardı. Hemmäňiz bilýänsiňiz. Raykom bardy, ondan raýsbalkom bardyr. Her etrapda şolar ýalyk bardy. Ondan rayfina del raýnadzor näme diýip bu topar şu raýony degişli. Yani döwlet strukturalary bardyr. O döwlet diýilýän zat şol strukturalar ýa kurumtal diýilýär. Guruluşlardan ibaretdir. Döwlet başgaça işläp bilýänlerdir. Başgaça işlete ne şu wagtky Türkmenistanyň ýagdaýyna gelýändir ýa-da o da ýygy Owganistanyň, Eýranyň ýagdaýyna barar. Yani döwlet edýän guruluşlardyr. Bunun atlaryny üýtgedeniňiz bilen içiniň manatyny, mazmunyny üýtgetmeseňiz ol ýerer soňam ýok bolup gidýär. Şu guruluşlar atlaryny üýtgetdiler, etrap tödügelendir. Raykoma ýatanlar, yani Komünistik Parti boldy. O ýöne raýsbalkomy berenler etrap neme bolup gitdi-de. Etrap. O Şwediyada da var. Komuna diýilýär. Türkiýede de vardır. Belediye diýilýändir. İlçe diýilýändir. O başka yerlerde munisipalni yönetim diýilýändir. O atlary burada üýtgeşgirak bolanlar da mazmuny nemeti deňleşdi. Indi şol atlar ady galdy. Öýleri Türkmenistanda şu wagt ýok. Paýalyk olun ýöne ýok. Meclis barada gurulmak etdikden, onu suud edip berdik. Türkmenistanyň meclisi paýalyk olun ýöne ýok. Türkmenistanyň meclisi ýokdur. Dekorasiýasy bardyr. O dekorasiýa Akşeky meclisiň orduny tutanok, tutup bilýär. O galan datda da dekorasiýasy bolmaly. Bar, özi ýok. 70-80% işsizlik bolany hökümet taşmaly, gitmeli, işine oňoruny. Yani ädikçi sapoçnik. İşine oňormasa, ädikçi bolup bilmese, hökümetem işine oňormayan hökümet bolup bilenokda. Şoň üçin işsizlik ýa 17 ýetenne hökümetler atstavka gidýändir. Hemme ýerde şeýledir. Şu wagt Türkiýede biziň ugrumyza düşüp barýarlar. Oňa sebäpler bardyr. Hemme zat döwletiňki bolan ýagdaýda ýaşadyklar biz sebäp demesinde. O hususy eýçilige de geçmedik. O geçirjek bolup başladyk, biz iqtisady reform etmeli. O geçirýän başladyk. Onu sakladylar. Inni men işsizliğin püf noktasına geledi. Yerli hökümetler diýdi ya, Türkmenistanda hökümetiň yerli ýönetim barada siýasaty barmy? Sapar aga o özüni dolandyryş diýip bir komitetleri bar. Ýok. Hemme zanyň dekorasiýasy bar Türkmenistanda. Özü barmy? Özü barmy? Sonra şu taýdadyr. O yerli dolandyryş barada ben näme üçin yerli dolandyrşy
aşağını çıdıp şoň üstüne yöredim de şu at. Bunun sebebi vardır. Biz bunu köp tapar aýtdyk bu dünýäni gaýtalamaly bolýar. Türkmenistan bir agrar döwlet. O 70%'den owrak halyk o ýerinde. Yani o da yerli yönetimin yerli dolandırışın aşağında. Demek o Türkmenistan'ın 30 yılla ya yerli dolandırışık var arada siyaseti ya da projekti ya da bir maksatnamatı ya da bir geçiren işi bağımdı. Bir soru onun şoňa göwerilen serişte bu da ikinci soru. O serişteni elimde ama yani bilen adamlar seriştesiz hiç zat edilenlerdir. O seriştesiz bir zat edilen orta gurrun edilenlerdir. O gurrun dönem o yani o çok kızayanlardır. O gurrunluğunu alyan. Sizin altın nasırın ve alak. Onun altın nasır bu arada da bir aydık geçeli üstünden ätlemeli sebebi o bulon o wuren lozunugy näti horoda abilýän horodyň bämedini o horoda sen gürüt dağlan depetine çıkarsyň bulutlaryň ýokartynda çıkarsyň diýip o towşan çeýle awlarsyň Türkiýe ile awlarsyň diýip o näçe demeden dedi. Yani horoz o uçup bilen okda. O da kuş bolmasa. O sizin altın asırınlar sorunalak. Altın asır bolması için bir kulakın aşağında yani bir udun kıyalak. O uçup bilen nemeler olmalı. O şu altın asır nemesi şeylere yani bir ud dönemken ya da iti ağır nemeler bilen nemetler oluyor. Alternatif uçmadı. Menem şundan başka sözler bilen aýdaýyn mı? Bir eşege näçe motivasiýa berseňem, diňe bir motivasiýaly eşek bolar, at bolup bilmez diýe. O da doğru. Indi şu zatlaryny telewiziýada gaýtalap at bolup bildilermi-ki? Ay bolluk diýip ýörenler bar. Neme? Indi men yerli dolandırış var arada o hissatlaryň ýokdugyny aýtdym. Onun hissat ýok bolany bir ýanada o şoňa göwerilen ferişte bardyr. Şo da ýokdur. Bu näme üçin bir soru berersiňiz? O altın asır kurmalı başlan wagtlary sizin kendi adyňyz özüm hadam beter yani o ýerlerindäki önemli pudoklar diýenmi, hyzmatlar diýenmi ortadan aýrylyp başlandyr. Oradan men ýadyma düşýänler sanaýyn, men hem bidat ýadyma düşüp durmaz. Siz üstüne ýetirsiňiz. O birinji owalarda, etraplarda sağlyk ojaklaryny ýapyp başlandyrlar. Ýadyňyza düşýär. 1996, 97, 98, 99 yıllar olmalı, yanlışmadan. O şu atlar sağlık ministri kimdi deyip soran o sonra atlarını yemedim. Yapılanlar ya da kayıt kaldıranlar o bir cihimiz var, kıyıcığımız, uyağımız
Gurun göremen ne 98'den ben banditide yatıyordum diye operatsiya edip. O buradan o çıkmalı ettiler diye. O ne yapmadığını biz düşünmedik diye karnım kesildi operasyonu. O çıkmalı o kılavraçlar dağıttılar. Banditsan diye apşkezini götürýän haýsy kapsyny götürýän haýsy haladilini alýan haýsy o her kim başagay diye yapılýardy. O menden zor ýa näme boldy şoýlar diýär. Ol ýeke olaň owatyny da o tagtawalar tarapynyň emesi bolmady gurrugy. O ähli Türkmenistan'da şeýtdiler. Onun ýeke o dediler. O mektepleri 9 klasa getirendirler. O muallimlerin sagatlaryny nazardandylar. Üniversitetleri 5 ýyllar 2 ýyl bolsa da bolýar diýdiler. Onun yerli büdjet vardır. Yerli häkimete büdjet bermeliler. O pul vermeden işlet bolmaýandygyny aşağı çözmek üçin aýdýan her zatyň kapitalyny pul bolmalydyr. O her bir tarapda o Brukstanak PMK bolýardy. O PMK'lara guruluş edaresi diýmekde. Prediviznoy mehanizirunu kolonna diýip onun ödünü yetmezlik bir teknikası vardır. O kavirleri kurpulcudur. O üpçündür. Yol çekip bilýärler, suw çekip bilýärler. O elektrik çekip bilýärler. O vodoprovodny kanalizasiýasyny seyredip bilýärler. O bir zat gurup bilýärler, mektepler, magazinler, ýa-da ballisadyr. Ýene-de şoňa meňdeş bir her etrapda 3-4 sanak aýak üstünde duran guruluşyk nemeleri bolmaly. Ya bizim döwrümizde bular biz hasam güýçlendirdik de. Olaň munisipal ýa-da belediýe yerli yönetim proýekti programmasy ýok bolsa bizde bir owa emes vardy. Gazlaşdyrmak, vodoprovod, ağız suw bilen üçin etmek, yol çekmek, elektrik çekmek, ýaly o her etrapda 4-5 tane PMK vardır. Bizde bir 9-njy radyada bir PMK vardı, şonu tret etdik, o tretini her etrapda şolar ýalak bir padar dilenler bolar ýalak etdik de. Olaryň köwrün üçin etdik. Padyon, krandır, ekskavatordur, maşindir, svarıçlı aparattır, ýene bir topor nemeleri. Bizim döwrümizde o şu zatları. Yerli nemede işler ýalak. O biz o yerli neme dediğim düşünmekden ýöne yerli hökümete berilen ok, hususy kärhana ýalak, guruluş edýän nemeler. O yerli nemede bolsa şu yerin işine diýede. O bunu sanap bilersiňiz, o şu atbamy. O şolar ýalak guruluş edip biljek. Firmalar mı, şirketler mi ya da edareler mi diýeyim, adyna nähilek diýen bolsa ýokdur. O ýoklugyň sebäbine geles ýoş. Ne hem zat hökümetiňki diýe aýdýas, bilen. Hususy sektore geçmedik. Onun hususy sektor işlemese o da işläp rahat kazanç edip bergi verip o yerli belediye
salyk dölýärdi. O salgydyň repetli ölegini ödün alyp onun merkeze demetmeli. Ýa-ni bazar kıyadet reşende şeýle bolýar. Yani döwletiň kolu näme zat döwletiň kolu. Döwlet ýa-ni büdjetden bermeli bolýar-da. Indi hemme zat gytgalýar diýdi ýa. Bu zatlara gytgalanlar. O yerli hökümetiň elinde pulu bolmasa düşünüp görün o näme dip bilýär. Ya edip biler. Size köçe çekip biler mi? Yok. O büdjet olmadı ne etmez. Su çekip bilir mi? Yok. Elektrik çekip bilir mi? Yok. Başka hizmetler edip bilir mi? Yok. Pul vermeden. O neyle o? Pul vermeden yani temkarlar badiydi ya. O olurum bir yıl yarım yıl. O burada atları güymölüp bilir. Soğum dargar. O yok kolum bilir. O yeke temkarlar der. Olur yalak onlarca hizmet berýän, bir zat öndürýän, edýän nemeler vardır guruluşlar. Olurum şeyledir. O büdjeti hemme yerde yerli nemen kıstılar ettiler. Ya o bunun yani kasarlarını halk düşünmesini statistika yok ettiler. O statistikası yoktu Türkmen'de. Bağ olsa yerleri öğüler için, halk için, yani iş için, önümçülük için yoktur. Yoktur. Analiz edip bolýanlar. Onu analiz edip bir diyalog tecrübesi var adam. O gödüňe getirip deňeşdirip bilýär-de. Şu tecrübesi ýok adamlar bular ýaly gürrüň edip bilýänlerdir. Abdurrahman. Yani şu yani döwletiň ne içinde, ne daşynda. Şular ýaly nemeni gürrüň berip biljek adam derejedäki bilgili ýa-da yetenekli ýa-da tecrübeli adam gatyrekdir bolaýandy ýa-da ýokdur. Yine de iyisiliği eleli. Şu büdjetten şu zatlar hem becesi ketilýär. Ya da batı aýlygaç derecede adaldylýar. O şu taýda işlik başlıyor. Ödem o büdjeti yaka adamlara kömek hizmet hükümünde değil o yerlere de nemeden nokta köçe çekilmese 30 yıllar näme bolar şu taýda. Ya trotuar edilmeden 30 yıllar näme bolmaly şu taýda. Hazırki ýaly batka bolmaly. Ýa. Ol hem yerleri halkı bilen ýatdan çykardylar da. O şuat o yerlerine seyredip görün. 95% işsizlik. O taýda ýaşap bolmaýar. Bunu gözüňiz bilen görjek bolsaňyz, eliňizde telefonuňyzy ýa kameraňyzy alyňlar, etrap aýlanyp görün. O tozap ýatan oğullary görersiňiz. O boşap tozap ýatan etraplary görersiňiz. O da Türkmeniň 70% halky. 70%'in 90% işsizlik bilen üçüň edilen oldu. Bunu gödüňe getirip bilýärmi? Bu döwlet bolup bilermi? Bu iqtisadiýet bolup bilermi? Bular ýaly döwlet aýakda durup bilermi? O owurlugy beýleki demäni bir gyra goýun. Oňda soň gelersiňiz. Yani sizin bu ýagdaýyňyz o katastrofa.
O Türkmen şun kulluğunu edeti gelen nokta. Ya bilmeyen toga edeti gelen ok. Ya da düşünmeyen toga edeti gelen ok. Ya da ikiden birden o yönü altın asır kurcak. Aydın zatın ayıp bölürde. O sonun kalan zatlar o adam asman, dur asman arttır o asmanımız dur diye. O belki de hakikattir. Abdullah şeylen asman dur olmamı mümkün. Hiç şüphemiz dememiz yok. Hem yerde de asman duruyor. Bulut olmasa asman duruyor ya. Kâte buldum bolonum mu bu sebep? Yavaş ya. Tutuş milleti değişli zatlar ediliyor şu tayda. Yöne bu edilen zatlarım cenayet diysek bolya. Yani şu cenayeti edenem ıyızını yaptım, meni ıyızarlap bilmez deyip statistikan yok etiyeler. Yo yakı statistika değil adamların yankı söz azatlığına yok ediliyordu. Yankı. Yani şu zatları menden 20 yıl, 15 yıl, 25 yıl bundan ön biri cesaret tapıp toğran olsa ben şu zatları tifirleri bilen her obiyekte sanat berip bilerdim. Yani menden birinci dene toğran adam yok. Bu gurrunları talabam yok. Talap olmasa toğran okur da. O her kim yankı altın asır bir kaptalar şu altın asır kurmokçu beyle tarafım altın asır oğurlanok sebebi birileri oğurluyor diye de. Ya o oğuru yankı bana ben demem yankı devleti soyuk kaydan adam diye ne alak deme diyorlar da. Sonra ben de diyorlar. Ben soyuk kaydan adam yankı 2500 edarani dikelden ayağı üstüne kaldıran Rotay'da da 2,5 milyon halka o aylıklı günlüklü aşlı suğulu o edip on üpçün eden adam Halkı tağlap reket edenem arkada. yok olurum neve altınasır kurucuları olur da yani nimetin bereli o hakikaten altınasır kurucuları şimdi şunu şu atbağım deyip soruyan sebebi şu 2500 tane o devlet edareti şu at yarım devlet diye devletlikten hususa geçecek olup görünme onun 5000 tane ağzından o yetekli olma mümkün oluyor ben 5 diye diyen o ailenin ünlüğünü tapiyan bay olmasa da bayan var içinde o yani işli aşlı ünlü öğren o 2,5 milyondan ömken halk var. Bizim kudretimiz, tecrübemiz, nemeti bilen. Biz o iyilen ütgöşük akıllı oluyor edemiz yok. Onu yani biz işimiz bilyen adam bunu tok ediyor. O yani bunlar altın asıl vuracak deyip kurun zatları yok. Yani bina vurmak o devlet kurmak duruyor diyorlar. Ne bulun nemeti dedim arkadağınız arkitektirdir, halk arkitektir. O bina vuruyor. O büyük arkitektir. Yok, bina vurmak devletin işleridir birinci denen. O kurulayanım orada devlet kurduğun değerli. Devletin kuruluşu, devletin kurumalarının, kuruluş demelerinden, örgütlerinden ibarattır. Ne? Yerli yönetim dedik. Şeyler
Onu başka da meclisi vardır, bunun adalatı vardır, devlet kuruluşları vardır. O men ünitü şo takip çekkenler. Şol devlet kuruluşları öz funksiyonlaryny doğru yerine getirýän ýa-da doğru tarafa hareket edýän tipli nemeler bolmaly. Ýöne dekoratif meclis ýalak kuruluşlaryň hiç bir zady yaramýanlygyny. Horozyň bir ut bolup bilmesi ýalak. Neme oňa sen näile kostyum edireň dedi, köýnek giydireň dedi, dress koduny ýerpilap duran edeň dedi. İcra diýdi. İş ýok. Ortada iş ýok. Netije ýok. Ne bular döwleti gurman, ýöň bar döwleti ýykdylar, oňa mady alternatyw boldy. Yerli guruluşy o arada guruluk etýär. Ýöň bady. Ony diňe reform etmeli. Antyny mazmuny elden geçirmeli. Onu elden geçirmek üçin biz kän bu nemetini aýdyp berdik-de ilki illüstrasiýa geçmeli. Biz geçmişimiz bilen, o döwrümüz bilen yüzleşmeli. Näme bilmeli. O sudatlary bilen soň onuň näme gerekdigini bilýär-de. Plak teatry reform etmeli. Özgörçlükleri, teatr kararı, doğru kararlar alar ýaly. Käbirde teatr karar alınman, bilemde de etip bilen okda. O etseňem taýa git bilýär. Biz iqtisadi reform etip başladyk-da. O teatr kararam, o kararlaşdyrdylarym, dillenem aýtdylar, ýazgylysam ba, ýöne ýitme aldylar-da. Ýok, etjekler. Etseler, hazine de bulan elinden gidýär. O döwürde şulaň esasy nemesi, finansiw patoklar bar-da. Şonu ele geçirmeli. Şonu ele geçiren soň hazine eline geçýär. Men 2500 edara barada urun eden finansiw patok rotaýda. O döwletiň ähli finans patogy rotaýdan geçýär. Neft bilen gazyň başga ol ikisini aýranda 90% bolýar-da Türkmenistan'ın ykdysadyny. İş bilen üstün edýänlerine şo taýyn. O neft gaz sektorunda adam tany azda kenneldir. Adam tany öňçükdedir. Onuň hyzmat nemetinden, bilim nemetinden edil hyzmat bolmasa da hyzmat ýalak, öňçülük derler. Bilim sektorunda da meşgul bolýan halk tany gatkendir. Türkmenistanyň çağa nemeti bizim döwrümizde de 1 milyon gowrak, holorýalak okuwçy bar-da. Okuwçydan neme diýenler, bolmasa okuwçym okuwçy bolýança noldan 7 ýaşa çennem bir gatlak bar-da. Onuň okuw tonan soň ýokary okuwjy nemetinde de ýene de bir gatlak bar-da. Ýöne diňe şu ortaky orta mektep diýilýär-de. Şo taýda 1 milyon okuwçy okuýar. Şo 1 milyonu da adından 70 000'ü bolay. Muallim personal gerek. Ondaşyndan tekniski personalyny hata edemek. O da Türkmenistan üçin 70 000 iş yeri gaty ullukan iş yerdir. Ben size deňeşdirmek üçin
Türkmenistan'ın senagatyna 1994-nji ýylyň statistikasy boýunça 18 000 ya 21 000 işgär we iter nemesi bar. Işte bilen 70 000 ýerde. O sizin ähli senagatyň pромышленность. Ne statistika bolsa şu atla deňeşdirip bolýar. Şoň üçin ýa-ni muallimler nemesi tany işlerini tany gaty ulur. O bu da büdjete gaty uly naglyk gotur. O mektepler sanyny azaldyrýanlygyny nemesi ýa büdjet bir toparyň eline geçdi bir adamyň eline. Onuň men bilime näme üçin ýatyraýyn ýa-da. Ya da sağlygyna men bulan owadaky adamyň sag boldy, kesel boldy. Aňa näme diýär. O bu näýden gelýär? Bular ýarak düşünje näýden gelýär? Dip sorarsyn. Kesel bolar. Yani bu bilgisizlik bir gapdaly. Ýöne kesel. O bu keseliň adyna narsisizm diýilýär. Niýaza üstüne şizofrenik. O da soňra paranoya öwrülip gidenler. O bunu men doktor däl, kärmem däl. Ýöne ýa-ni narsisi normal adamdan tejirmäge o şoňa bilgim bar. Ýetýär. Şu ýalňyş bolsa ya saditler vardır. Şolardan pikir alıp görün. Bakülşeni alıp görün. Şeyledir. Yani bavarıp ligdimden o para nemedir? Narsisttir. Ağır ödem deme. O narsist adam o da bir şeyle bir tavoy näme öwrüňdi. Öz maşgalasyna zelel berdiler, betbaçylyk getirdiler. Ýöne narsist döwletiň nemesine jogap berýän adam bolardy. Bu eýär. Maştaby gatyl bolýar. Yani menki diýilen hazyna bar. Hazynan ýerine geçirdiler-de. Ýöne hiç sat görmedik bu adamlar. İlki birinci, ikinci ýylyna bir adama meňdeş bolýarlar. Soň onuň ayagy ýerden gopýarmy? Näme onuň ol ýa-ni nizimnoý diýilýär. Ýerden ýürüýän adamlary meňden okdy. O ketelem üstüne. O Türkmeniň betbakçylygy. O ýerine sen 70% o ýerine o gyslaryan büdjet bermän o taýdanyň bir zat hantama bolma o nirelek barjany aklam ýetirip bilen okda. Şu wagt Türkmenistan ýaşar ýalakda. O adamlar terk edýär. Bunu düşündürmem bilen oklar. O ütgüden bilen oklar. O ütgüden ise bilgilerem yok da görülür. O 3 nesili yok ettiler. 3 nesil oldu. Yani Aňyrdan gelýän neme kesilýärdi? Yani medeniyeti transformasiýa geçirýän bir neme barda? Mehanizm diýen. Şoň araty kesilenine yani ilki durum şapşina seni gidip bilýärdi. Şu wagt Türkmenistan soňky 30 ýylda şu iki oğlun almaly Serdary o çağa çykdy. 100 ýyla ýyda terpiklerdi. Şu wagt Türkmenistanyň haly
1900. Yıllan derecesinde belli de. 1900. Yıl Türkmenistan'ın hal ahvalı ne eylektiğini tarihinde seyredin. O kendi tarih nemeleri koyundur. Şu zatları gurrun verme için altyapı yatıyadık. 4-5 yıldan beri ediyen işlemde şu zatları siz düşünüp bilir yalak. Ten tarih materyaller koyundur. Ne? Bular devlet kuracak deyip, vurduk deyip, altın asır vurduk deyip, devlet çıktılar. Bular ne gitmeli? Bular iyilerini yurduk cenazetine koyup gittiler de. Bu yağdayda devlet ayağı üstünde durup bilen o. Koyup görsün. Bunun yani akıllı şehrin oğudun altın asır soňa meňdeş neme gurulýar ýalak. O bina devlet değildir. Bina geldiler. Ya kuruluşçular sallar demeder. O devletin işi bolmaly. Şu oğudun bina vurduk deyip soňa öwünüp şonu nemedip o da dine şehir yerinde. Bunu stayda koyuyorlar. Önkü eden gepleşimde geledi Abdurrahman. Önkü gepleşimizde biz näme diýdik? İyileşlemde sonra verdik de. Şu türmeler yapılıp muzey olsa näme bolar diýdik, he? Doğru. O Kurwan Gulyň elinden telefonunu alıp git işini ediber. Ahranaga koy, ahranatının elinden alıp prezidentliğini ediver diýsem näme bolar diýip biz sonra verdik. Hiç kim cevap vermedi diýsem bolar. Öňe bunu yani tuğlandırmak için bir kanak çıkış edilen yerler var. O da gözüme iyildi. Onun hiçbiri yani türmeleri boşaltmalı diýilen neme gelip bilmediler. O gelip bilmedik bolsalar boşaltmalı diýdikler ol ya. Onu da olar yani Türkmen formatında neme diýerler de. O bire gelin adını bilemok. Onu remont adam ettiler diýe de. Onu yapılması var arada. O şular ýalak türmen ya da hemen bolmasynyň mümkinligi var arada. Oňa gurrun neme bilen oklar. Ya akyllara ýeten ok, ya tejribeleri ýeten ok, ya bilgileri ýeten ok, ya da zatlar birleşik edilýär. O haýdy bolanlardy. Hiç birem ya dogry däl. Olun men yapılmasa näme boljagyny aýdyp berýän. Şu türmeler yapılıp muzeye öwrülmese Kurwan Gulyň elinden telefonu bilen ahranatyny alıp bar işiňe ediber. Bilmese näme boljagyny aýdyp berýän. Ne Bawaryp bilen Aşykbatyň arasynda metro etjek diýip başlar. Akıllı şehir vurdu. O şehir gerekmi? Onu da düşünen ok. O tayda o iş yeri var mı? Adamlar yaşamalı yer tapman önümçülük strada dediği adam kıyınçılık pek edip o şehre yarar önümçülüğüm yok da. Yönü insan pul uğurlamalı. O pul yönü şeyle uğurlasa ol hat neme oluyor da.
Kuruluşu ediyen näme diýenli birin üstü bilen näse edip aýlap näme diýerlerdi. O ne? Metrol bolarmagy mümkin. O bir. İkinci türmeler galsa gorku alar. O Türkmenistan halkyna gorkmaň aýdy berin diýeniň bilen o taýda ýeri türme bilen näme edip ýokan gorkmanyň, ürkmanyň bolmaz. Gorkor. O näder? Halk bir oşlukdan daşına çıkar. O daşarda da garaşıp duran adam yok bulary. Öyle o göçken dünýede o kötenip beren başga da milletler var. O orada ýa-ni tergazan bolmak tejribeleri var da. O şu tejribeleri ýolan tergazan bolursunuz. O içinizde 5-3 bir yerlik yapışıp yerleşip biler. O çipire düşenem bolup biler. Ben sonra köpüň içinde her türlü bolup bilýär. O şeylik gitmeli. Bu ýurdan dargamaly güýçlü döwlet bolup aýagy üstünde zordan durulýar da 21-nji asyrda. Döwletiň güýçlü bolup durmagy üçin hem öňçilik bolmalydyr. Ya öňçilik bolmak üçin hem hukukyň üstünligi bolmalydyr. O hukukyň üstünligi bolanno ne şular ýalyk işçilik bolanno hukukyň özi ya hökümeti hem gitmeli diýendir. Hukukyň üstünligi diýen şu zatlardır. O gitmeli diýende bu näýlik bolar? Bu döwletiň ýa-ni ýok bolup gitmekden ýöňnalar. İlki güýp näme? Şu hukukyň üstünligi bolmasa ýok bolup gitmäge çenli gidersiň. O täzeliň öňünden şular ýalyk bir mene optimistik mykany diýen deme. Bu zatlar düzeltip bolýar da. Sebäbi detallaryny bu hem mesel elbetde önemli hem däldir belki de. Ýöne Türkmeniň şu ýagdaýynda düşünüp biljek nämeti. O sizin ýa-ni altyň asyr gurjak diýip döwletiňi ýykdylar. Şonu aýtjak bolýanda. O kalkındırdık diýip soýdular. Şonu aýtjak bolýan. O öň bar demäňden ýok etdiler da. O şu wagt siz 90-njy ýylyň derejesine gelseňiz hemmäňiz işli, aşly bolup bilýärdiňiz. Şu derejede bolan bolsa, şu derejeni taklap bilenim bolsalar. O bizim döwrümizde işlik ýokdy. O onlarça tapar aýtdym. Gaýta başyndan işgär etdirýärdik. Şu wagt siziň Türkiýede gidip işleşiňiz ýalyk, Orsiýetde gidip işleşiňiz ýalyk, bize gelip işleýärdiler. Ödem nirelerden gelýärdiler. Şu wagt Pribaltikadan gelýärdi. Katken Ukrainadan gelýärdi. Bizim nemämizde 2000'den oğrak Pribaltikadan adam işleyedi. Riga'dan öyle. 94-nji ýyl, 93-nji ýyl. O 96-njy ýyla meýem bulwadar açylyp başlady, işsizlik başlady diýmekdir. Bulwadar var. Ya şonu bärim gulsuňuz. O gulluňyzda ýa ornaşyp gitdi, o gulun diýen yok biziň ýa-ni istesini ýagdaýymyz diýeniz da. O bu zatlar biz Abdurrahman köne ýylda agyr nemeler goýuly, täze ýylda, täze Türkmenistan, täzeden kurulýan, gurup bolýar adamlar. O siz biraz kalkınsaňyz, bir tilkinteňiz, rahat gurup bolýandyr. O ýalňyşyň nämedigini bilseň, o işen bilseň, niretinden tutmalylygyny, näetmeliligini, ýöne
Yani başa dönöyin yalan bilen bunu yetip bolanok. O yalanam yerde yalan sözlerini ya. O yalan sözlerini yerin esasın emmesi tiyatrattadır. Din nedir? Kaynan tamam şeyle. O işte mühim zatlar oluyor. O yalanın adına da ne şahir katı koğuyup şerefsizdir diyorlar. O adamlar biraz şerefli oluyor. O yalandan biraz haplanalım. O zatlar çözme. O Türkmenistan hani men biyomdaki deme. Men için yani Pekin'in bir köşesi diyen ya da İstanbul'un Kadıköy'ü var. Kadıköy. O şondan ullerle Türkmenistan. Onu biz parmağımızda fırlıyor. Onu yaş yılın içinde taramarsanız. Onu bilin yaşım, bana yaşım 73. Allah neyse ömür verecek, onu bilemem. Bunu ben size prezident olacak, ya size lider olacak olmaydı oturamak. Şu aydiyat attım vardı. Bunu bir vatandaşın öz bilgisini vatandaşı bilen paylaşma nemeti deyip düşünün. Bunu her kimim bu zatları etmelidir. O bir millet şurayalak fikir bilgi paylaşım bilen millet beygem olup bilir. O bayem olup bilir. Yani bunu etmeyen garip olup buluyor yani. Onu özüm selcerersin. O Sapar ağa sizin birinci aydan senaryanızı halamadılar diyeli ildeşlerimiz. Yok men bu bilen ılalaşacak del deydiler. Şolara da kıyıskaça bir yatladık geçeli. Etmeli işine. Hani bu yalanlara göz yummalı del deydik. Yöne bundan son anık edilmeli iş. Kıyıskaça bir yine bir yatladık koyversanız. Deme Türkmenistan'la Kürtlerin problemati vardır şu an biliyor devleti yoktur. Urcokturlar. Yani devlet grup bilen olur. O grubumuzdan kıyındı. Grubun bilmeyenler. Tegen takdir görünen nokta. Bir şey yok aşağı. Yani Türkmenistan'la bizim teritoriyamız hem de devlet deyip ikrar edilir. Biz yani en kıyın yerini geçen üstüne bir zat kurmalı. Adam yaşarayarak deme kurmalı. O ön sudrom var. Onu ne reform etser. Tiyatro reformu diye. Kısadı reformu diye. Yani bunun hem mecesi illüstrasyon üstünden geçendir. Yani illüstrasyon etmeden yalan sözleyenleri telcir bilmiyor. Ondan yani oyun postuna giren kurtları görürsünüz. Ne aramızda da katı kendir. Yalan söyleyen neme vardır. Bu adına neme diyen de devletin başı diyen de yani men apastaner, men blogger, men neme diyen de men muallim, yani men muallı diyen de o yalan var olsa içinde şerefsizsin. Ben aydım o şahir aydım. Ben nimet böyle yemem var. Çeşmem var diyen yarak. O menden katıyorlar ne? Şu adam akıllı adam. Ben şu oğullarına yine diyenler tuvalemde o iki tane akıllı yetiştirilen oğulları var. Ali Bey diye beylikten adını bilmem o da jurnalist. O doğru zatlara diye şuladı. O hakiki. Biz şu şerefimize biraz dikkat edelim. O olmasa kalanı tökmedik mi yalanlarını bilen okulur biz. Tökme de gelirdi. O yarına düşer mi? Yani oğulur çağırıyorlar. Yani bir denginin nemesinde plajda eli rumkol şampanskalı fujerli tant edip bir oranı kıyıda
oğul çari wa diýdirdi biri. O gıydam kutan diye. O on iyinden hem yani ahlaklı diyene näme diýip bu topor nemeler nemetdiler de. O gıyd hakikatlerin kutan diye. Yani roýalyk ahlaklı da däl olaň diýişýärler. Oğul çari däl. O bir adesteden bir tante diýen mollüm ödem. Gıyyd ödem. Yani şonu aýdýan yazıcı var. Jurnalist diýip görün. Haywan diýen mene o sipaçylyk mady bol. Şondan şerefille. Ahlakly. O inni bu üstsaçyldy da. Yani ýadan podon ekrana çıkaran ötünç doğru bolla. Yok, ol haýdan tersine ýene de gahrman. Biz şu zatlardan taplanmaly. Ödem şol adamlar, şol gahrmanlar o birleşeliň bir gyýyp gören adamlar. O bir de oğur diýen. Ular döwleti o soyup gaýdan adamlar. Bu haýdynan o ben soyup gaýtdym. Sebäbi o baýlyk men kellämde alyp gaýtdym ýanym bilen. Stolun üstünde durdaki jüýime salıp alyp gaýtdym diýseňiz de. Yok, beynimde, kellämde ben baýlygym ýanymda daşýar ben. Hiç kim ananamok. Beynimde o alyp gaýtdym. O size gerek geldi men o kellämden goýup gaýdan otay. O bolýa adamlar taýda gutoraly, udağa çekmeli. Abdurrahman ýene bir tapar dedi. O Rojdestvo diýem ýa-da Christmas diýem mutlaýyn, ýetip gelýän täze ýyl bayramlaryňyzy bilen mutlaýyn. O bu arwurunlar bu ýylla galtyn, indiki ýyl ýan etip dilimizi berk guşalyňdan ýurdy dikeldeliň. Indi wagt boldy. Bundan agyrykda dikeltmede adam kynalşy, onu maýdaly. O tawwalyn tagalykda görşelin.